Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow 2 gün ara kesme bilen 4 günüň dowamında ikinji gerek Mary welaýatyna sapar etdi. Azatlyk radiosynyň habarçylarynyň we ýagdaýdan habarly çeşmeleriniň maglumatyna görä, muňa häkimetleriň Garagum we Murgap derýalarynyň suwunyň doňmagy zerarly ilat arasynda Margres diýilýän elektrik stansiýasynyň işiniň towtamak ähtimallygy bilen baglylykdaky aladalary sebäp boldy. Suwun irden prezident mara geldi. Dinç günü bolandygyna garamazdan kanun goruýjylaryň ählisi Mary şäherinde nowatçylyk çekdiler. Döwlet başçysyny Margres şäherçisindäki Gres tok öndürüjü stansiýa baryp gördi. Öňkülerden tapawutlykda bu gezek adamlary köpçülikle ýola çykarmasy etdiler. Dip Azatlyk radiosynyň Sebitdäki habarçysy 29-njy ýanwarda aýtdy. Ýatlasak döwlet başçysyny 26-njy ýanwarda hem Marda iş saparynda bolup, bu ýerde ministrler kabinetiniň göçme mejlisini geçiripdi. Türkmenistanyň medeniýet serişdelerinde prezidentiň ýegşenme günü Mara edendigi aýdylýan sapary barada häzirlikçe hiç sat aýdylmaýar. Dünýäniň iň bir ýapyk ýurtlarynyň biri bolan Türkmenistanda bu maglumaty yerli häkimetleri hem tasdiklatmak ýa inkar etdirmek häzirlikçe başartmady. Ýöne prezident soňky hepdelerde Sebite bir näçe gezek sapar edip, Galkynyş gaz känindäki işleriň ýagdaýy bilen tanyşdy we Garagum derýasynyň doňan böleklerinde derýanyň kenarlaryny berkitmek işini dik uçordan synlady. Bu wakalar ýurtda aýazly howanyň arasynda ilatyň gaz we elektrik üpçünçliginiň yaramazlaşan, häkimetleriň derýalaryň kenarlarynda emele gelen buz gatlaklarynyň erep, suwuň joşma kowpy babatdaky aladalarynyň artan pursadyna gabat geldi. Azatlyň käbir çeşmeleriniň maglumatyna görä, prezidentiň soňky sapary häkimetleriň Garagum we Murgap derýalarynyň suwunyň doňmagy zerarly Sebitdäki elektrik stansiýasynyň işiniň towtamagy bilen baglylykdaky aladalar bilen ilteşikli. Derýalaryň suwy doňup akman galan soň Gres tok öndürüjü stansiýasynyň işini toktatmak howpunyň uludygy aýdylýar. Häzirki wagtda stansiýa ätýaşdaky suw saklaýjy kölden suw alyp ýene ýyzyna guýýar. Uly suw nasoslary bilen suwy alýarlar we emeli usulda elektrik öndürýärler. Emma şol suw nasoslary hatardan çyksa näme etmeli diýip howsala düşýärler. Dip çeşmämiz aýtdy. Onuň sözlerine görä elektrik hünärmenleri öz aralaryndaky söhbetdeşlikde nasoslar hatardan çykan ýagdaýynda tutuş welaýatyň we Türkmenistandan elektrik energiýasini import edýän ýurtlaryň toksyz galjakdygyny duýdurýarlar. Bu uly möçerde ziýan ýetirer. Häkimetler howsala düşýär ýöne bu ýagdaýlary halka ýetirmekden saklanýarlar diýip çeşmämiz bellidi. Bu aralykda häkimetler Garagum derýasynda kadaly suw akymyny almak, onuň kenarlaryny berkitmek işlerini güýçli depkinde dowam etdirýärler. Olar derýanyň Türkmengala etrafynda yerleşýän Zähmet Daýhan birleşiginden geçýän bölegindäki 3 hajy atly ýere has köp işçi güýjüni çekmäge çalışýarlar. Häkimetler derýada emele gelen buz gatlaklarynyň derýany ýaryp, çöl meýdanyna akyp duran ýerini ýapjak bolýarlar. Sol sebäpli Niçke owasynyň goloýundaky 3 hajy atly ýere her gününe 100 manatdan işlejek adamlar uğradylýar. Dip habarçy aýtdy. Bu ýere edary kärhanalaryň we hususy firmalaryň resmi namalary düzü bolmadyk. Hiç ýerde ulanylmaýan tehnikalary hem uğradylýar. Bu tehnikalar derýanyň çöle akýan bölegini ýapmak işlerine gatnaşýarlar. Türkmenistanda şu aýyň 1-nji hepdesiniň ahirinde aralaşan adaty klimat kadalaryndan aşy sow kowa ýurdun çäginden geçýän amy derýada we Garagum derýasynda buzluklary emele getiripdi. Soňky günlerde howanyň maýlap buzluklaryň erep başlamagy bilen derýanyň öz akymyny üýtgedýändigi, häkimetleriň derýanyň kenarlaryny berkidip onuň öňüne almaga çalışýandygy barada Azatlyň habarçylary indi 10 gün çemesi wagt bäri maglumat berýärler. Derýada kadaly suw akymy üpçün edilmese, diňe ekrançylyk we ilatly ýerlere suw joşmak howpy awanmaýar. Bu ýola goýulmasa onda Gres'iň işine hem oňoýsuz täsir ýetirer. Şol sebäpli munyň bilen aşawadyň hut özü gyzyklanýar. Derýada alınıp barylýan işler günde 2 gezek dikuçordan video düşürilýär we paýtagta iýerilýär diýip çeşmämiz bellidi. Türkmenistanda it uruşturulmagynyň meşhurlugy saklanýar. Häkimetleriň gadagan edýän şeýle çäreleriniň biri ýekşenbe güni Türkmen awadyň golaýynda geçirildi. Muňa golaý tomaşaçynyň üýşen ýerine Azatlyk radiosynyň yerli habarçysy hem barp gördi. Ýekşenbe güni itleriň uruşturulmagyny görmek üçin baranlaryň sany habarçymyzyň çaklamalaryna görä müňden geçýär.
Bu üýşmeleň çärje we trawynyň bir owasynda ama derýanyň kenaryna golay uly meýdanda gurnalypdyr. Habarçymyzyň uradan suratlarynda boş giň meýdanda iňňän köp adamdan ibarat uly üýşmeleňleri görüp bolýar. Adamlar uly topar bolup durýarlar. Boynuna ýüp takılan uly alabay itleri tutup duran adamlar hem bar. Tomoşaçylar esasan orta ýaşly erkek adamlar. Bu çetdäki owa häkimetleriň gözünden daşyrdy bolup, bu it görüsüne gelen köp sany awto uloň durulgysy ýoldan köp görünmeýär. Dip habarçymyz aýtdy. Habarçy it uruşlarynyň gadagan edilmeginden soň olaryň şäheriň daşynda ýaşaş çaýlaryna golay bolmadyk açyk meýdanda geçirilýänligini belledi. Indi it uruşlary gelim gidimli göze düşen yerlerde dälde şäheriň ýa-da owularyň çetlerinde geçirilýär. Çet owularda geçirilse polisiýa hiç gelip päsgelçilik görkezmeýär. Polisiýa asla gelmeýär. Esas talap uruş çetde ýaşaýjylardan hem hiç geli şikayet bolmaýan ýerde geçirilse bolany. Öň bu ýarışlar Türkmenabadyň özünde gün ortasyndaky Täze aeroportyň golaýyndaky çölde köne atçylyk sport toplumynyň çäginde geçirilýärdi. Habarçymyz häkimetleriň it uruşlaryny guramagyň resmi taýdan gadagan edilenligini aýtmagyna garamazdan, bu gadagançylyk we onuň sebäpleri barada resmi taýdan düşündürüş bermeýändiklerini, meseleniň medeniýetde hem gozgulmaýanlygyny belledi. Bu aralykda it uruşlaryna ýyl içinde gyzyklanma saklanýar. Libapda şeýle uruşlar her 2 aýdan bir gedek geçirilýär. Ony görmek üçin her gedek uly märeke toplanýar. Her 2 aýdan geçirilen bu it uruşuna müňlerçe adam tomoşa etmäge gelýär. Dip Libapdaky habarçymyz aýtdy. Ol käte polisiýanyň bir ýere jemlenen köp awtologlary görse üýşen adamlary gowy başlaýanlygyny belledi. It uruşlaryny guraýanlaryň we oňa tomoşa etmek üçin baran adamlaryň gadagançylygy bozmak bilen baglylykda ýyzarlanmagyna degişli ýagdaýlar azatlygy ma'lum däl. Bellemeli ýeri soňky ýyllarda Türkmenistanda it ýarışdyrmak üçin diýethanyň gurulşy döwlet derejesinde planlaşdyrylan proýektleriň arasynda gozgalypdy. Türkmenistanda soňky ýyllarda alabay itleriniň wagty güýçlendiği tutuş ýurtwançolary köpeltmek üçin merkezler döredildi. Şol wagtda häkimetler iýdeksiz itleri tutmagyň rehimsiz usullaryny olary wagşylarça ýok etmegi dowam etdirdi. 2022-nji ýylyň Tomsonda itlere rehimsizligi gadagan edýän itler baradaky ýuridik kanunyň kabul edilmegi de häkimetlerde we jemgyýetde itlere rehim şepagat artdyrmady. Türkiýede türkmen migrantlary resmi ýaşaş ruhsatyny düzetmekde duçar bolan kynçylyklar sebäpli köpçüliklerin iş orunlaryny ýitirýärler. Şeýle-de zähmet bazaryndaky artan bäsdeslik olaryň iş güýjüne bolan talaby azaltdy. Türkmenistan hökümetiniň Türkiýeden raýatlaryna wiza düzgünini ornaşdyrmagy soramagy, şeýle-de olaryň pasportlaryny bolýan ýurdunda täzeläp bermezligi köp türkmenleri bir kanun ýagdaýda ýaşamaga mejbur etdi. Azatlyň Türkiýedäki habarçysy Ahmet Rahmanow munyň netijesinde iş berijiler mümkin jerimelerden huwatir edip, olardan zähmet çekip gelen bir kanun işgärlerini wezipelerinden boşadyp başlandyklaryny gurrun berýär. Türkiye'de bir kanun işleyenlere, kanunu ýagdaýda işleyenlerden az dölep bileceklerini bilýärler. Onun için çekinmen iş alýardylar. Misal tanıdıklarımız var. Geçen yıl aylıkları 5,5 min lira bolanda 3,5 tölep işletmeni devam edýärdiler. Şeýle bolanda da 2023-nji ýylda bir kanun galan Türkmenistanlıları işe almajak bolýarlar. İşlep ýörenleri de bir sebep bilen çıkarjak bolýarlar. Çıkarýarlarym. Sebäbi şu, barlyklarym köpeldi, jerimelerin hem bahasy artdy. Geçen yıl iş berenler bir kanun işlettirenleri için 16.066 lira tölen bolsa, bu yıl 35.816 lira tölemeli bolar. Habarçymyz Türkiýedäki türkmen migrantlarynyň esasan enekelik, tämizçilik, gurulşyk, ofisiantlyk ýaly pudoklarda zähmet çekýändigini, bu ağırlykda uly hünär basarynyny talap etmeýän işçi güýjüniň artmagy, olaryň iş mümkinçiligini hem azaldandygyny aýdýar. Bu ýagdaýa yerli türkmen bogaty hem ünsüt çekip, soňky döwür enekelik üçin türkmen we özbek raýatlarynyň deregine has köp Afrikadan we Filipinlerden gelenlere ýykyn edilýändigini belleýär. Türkmen enekeleri 13.000-17.000 lira, ýagny $700-900 aralygynda zähmet hakyny sorasalar, Afrikaly enekeler munyň üçin 10.000-13.000 lira aýlyk alýarlar. Mundan başga Afrikaly enekeleriň ingliz dilini bilmegi hem türkmenlere garanyňda olary artykmaçlyk döredýändigi bellenilýär. Filipinlilerin ve Afrikalıların İngilizce bilmesi olara bir artykmaçlyk döredýär. Hatta Afrikalıların köpüsi Fransuzca da bilýär. Bu ýagdaýda Türk iş berenlere bir eneklik iş alanda
bir dil muallimi de peýda bolýar. Azatlyk bilen söhbetdeş bolan türkmen zähmet migrantlary Türkmenistandaky dowam eden agyr ykdysady krizis sebäpli galyan ýurdundaky çykdyjylar bilen birlikde watanyndaky howsarlaryny hem goldamaly bolýandyklaryny, şol sebäple-de degislilikde has köp zähmet hakyny soraýandyklaryny aýdarlar. Bu ağırlıkda Türkiye'deki Türkmen migrantları ozolky agyr ýagdaýlarynyň has hem yaramazlaşmagy sebäpli mümkin çykylgy hükmünde başga bir ýurtlara geçmegi planlaşdyrýandyklaryny aýdarlar. Türkmenistanyň hökümeti we media serişleri daşary ýurtlardaky, hususan da Türkiýedäki raýatlarynyň başdan geçirýän kynçylyklary barada maglumat bermeýärler.